Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. Bugünkü Uyğur Akademiyasının o'rinlashtirgan bugünkü mushu maliyaşünaslıq, pul muomala, pensiya, baj, ijtimoiy farovonlik to'g'risida ilib bormoqchi bo'lgan leksiyaga kelganinglarni qizg'in qarshi olamiz. Endi mushu Amerika jamiyatida hammamizga ma'lum bo'lgandek, biz yoki ma'lum bir xo'jayinga ishlaymiz yoki o'zimiz o'z oldimizga egilik tiklab ishlaymiz. Endi bu ishlash jarayonlarida biz kelgusida ishdan dam olishga chiqqanda qanday qilishni o'ylashimiz. Endi bu hammamizning beshiga keladigan o'ylanishga tegishli bir masala. Endi mush jarayonda kelgusiga qanday mablag' solish bu muhim bir kun tartib qo'yilishga tegishli ish. Xuddi maliyashunoslik va pul muomala kasblarida aytilgandek, bugungi $1 qimmati kelgusidagi $1 qimmatining yuqori bo'ladi. Endi bunday bo'lishdagi sabab bugungi pulni siz mablag' solib ishlatib uningdan foydalana olasiz, u pulni yig'ib qo'ysangiz o'simga erisha olasiz, pay cheklarni o'ynasangiz uningdan capital gain degandeklarni ola olasiz. Ya'ni kelgusidagi pulga nisbatan aytganda u pul pahalligining sababidan kelgusidagi pulning qimmati bugungiga solishtirganda tuvan bo'ladi. Ana mushquldagi mablag' solishlarning eng muhimlaridan biri bo'lsa, kelgusiga biz dam olishga chiqqanda, pensiyaga chiqqandagi hayotimizga mablag' solish. Endi bugungi leksiyada Amerika Uyg'ur Akademiyasining uyushtirgan bugungi bu leksiyada biz bizningki mashhur iqtisodshunoslarimizdan bo'lgan doktor Gulnaz Abduqodir hadimizni leksiya berishga taklif qildik. Men buning riyosatchisi. Endi Gulnaz Abduqodir hadimiz o'zi Dünya Bankasida ishlagan iqtisodshunos bo'lib, yani burun biz vatandagi vaqtlardan ko'p nomini anglaydik. Uyg'urlardan Dünya Bankasida ishlaydigan mashhur iqtisodshunoslar bor ekanda. Endi Gulnaz hadimiz 80-yillarning boshlarida vatanimizningki Yizigilik universitetida bakalavrlik unvonini olgan, keyin Amerikaga kelib 80-yillarning oxirlaridan 90-yillarning o'rtalariga qadar yezigilik iqtisodshunosligi, yemak-ichmak va xomashyo iqtisodshunosligi qatorliq kasblarda 2 magistrlik unvonlarini olgan, keyin iqtisodshunoslikdan doktorlik unvonini olgan. Bundan keyin xuddi yuqorida aytgandek Dünya Bankasida iqtisodshunos bo'lib uzun yil ishlagan va yana boshqa mashhur banklarda, masalan, Edward Jones deymiz, Citi Group deymiz, Wells Fargo degandek banklarda va Wachovia Securities degandek cho'ng shirkatlarda financial executive va senior financial advisorlar bo'lib ishlagan. Endi bugun Gulnaz hadimizningki bizga muhim bo'lgan shu temalarda bo'lib pensiyaga chiqqanda biz qanday pensiya omonat pulini yig'amiz, bu pensiya omonat pulini yig'gan bojlar qanday bo'ldi? İctimai farovonlikqa kimlar eligible bo'la oladi, uningki benefitlari qanday bo'ldi? Pensiya planlari, idoraga ishlaganda erishilgan pensiya planlari bilan endi xususlar egilik tikanli ayollarningki o'ziga bor bo'lgan pensiya planlari qanday bo'ldi? Mush masalalar to'g'risida tafsiliy tushuncha bermoqchi. Mening ismim To'xti Abduvoyit, men bugungi leksiyaning riyosatchisi. Kasbiy arx ko'rinishim falsafa bo'lsa-mu, ammo mushu maliyashunoslik va pul muomala ishlariga qiziqaman. Shunday bo'lg'achqa bugungi leksiyaga riyosatchi bo'lib qatnashdim. Hammanglarningki kelganinglarga rahmat. Gulnazada xush kelibsiz. Rahmat. Assalamu alaykum. To'xta efendim. Assalamu alaykum ekran oldidagi qarindoshlarim. Boya to'xta degandek, bizningki bugun so'zlaydigan leksiyamiz kunda bizga ko'rinib turgan tonish bir temadan birisi. Bu bo'lsa pensiyaga chiqishni qanday planlash, omonat qo'yish, bojni qanday bartaraf qilish, ijtimoiy farovonlikni qanday odamlar ola oladi degandek.
Aldı bilen şu birinci slice'ı kelsek, kögün bulandı slice'ni, kögün, onu. Hem de ikincisi değil, ikincisiga. Birincisi asası şu söz aygan temala, ikinci sırtımı össek, ikincisi de yen birisiga ötküzürdüm. Bunun da hem de ya o ay onun aldıkisi. Pensiya pulunu planlaştırganın bir uqumini, pensiyanın planlaştırganı sözlep ötküläli. Bu nime desek, bu bir jaryan. Aldı bilen maliye nişanını tuzuşumuz gerek. Andın yaş nişanımızı tuzuş gerek. Kançıda pensiyaya çıkımız 62'di mi, 65'di mi, 67'di mi diyendek. Andın pulunu ticaşını başlayımız her ayda. Andın bu ticagan pullarımızı amanatlarga koyup okşumagan tallanmalarını özümüzge layık kelgen u yerde meblağ selişimiz gerek. Pay çeklerge, mutual fundlarga degендek. Andın bunu hem de uzun davamlılık pulunu koyup başkurup endi ahırsıda pensiyaya çıkandan keyin muqim ve rahat kirimge kapolatlik qilishga erishishni planlab shu ishlarni qilib mağımız. Yani mushu bir jaryonni pensiyani planlash deymiz. Endi bizda qandaq tanlanmalar bor pensiyani amanat qo'ydigan degan joyda yan bir qismini ko'rsak, yan birisini bunda 401k plan bor. Bu odam ishlatguvchi organlarninki tuzdigan plani, bojdan burun pulni bu yerga qo'yamiz. Andın bojni kechiktirib olib pensiyaga chiqqanda bojni bu o'sish jarayonida ishlayotganida pul qo'ygan jarayonida boj to'lamaymiz. Lekin IRA degan bor. Biz anlagan bunun IRA, traditional IRA bilan Roth IRA var. Traditional IRA bo'lsa 401k ga o'xshash bojdan burungi pul, bojni kechiktirib aladigan pensiyaga chiqqanda buningki xarakteri 401k ga o'xshash. Traditional Roth IRA bo'lsa bojni to'lab bo'lgandan keyingi pulni qo'yamiz. Andın pensiyaga chiqqan olgandimi boj to'lamaymiz. Yana birisi SEP IRA degan bor. SEP IRA bo'lsa self employed, o'zi egilik tiklaganlar. Bir kishilik, ikki kishilik masalan advokatlarninki ya bo'lmasa bundaq CPA'larninki, buxgalterlarninki bir ishga adam ishlaydigan bundaq bir kichik bizneslar bo'lsa shularga muvofiq keladigan bularning qo'ydigan puli 401k'dan yuqori. Andın simple IRA var. Simple IRA kichik bizneslarninki 100 adamdan az şirket adamı bor ishlaydigan shundaqlarga muvofiq plan. Bundan da shu egilik egisi cho'qim har bir ishlaguvchilarga 3%dan qo'shib beradi. Ya bo'lmasa maoshning 2%ni odamga berishi shart bu IRS'ninki qonunlari. Lekin 403B degan plan bor bu maktablarninki ya bo'lmasa boj to'lamaydigan tashkilotlarninki tiklaydigan plani. Bu shu 401k ga o'xshash bojdan burun pul qo'yadi. Bojni kechiktirib oladi pensiyaga chiqqan chog'da qo'ydigan pulim o'xshash. Andın 457B plan bilan TSP plan bor. 457B bo'lsa shtat yoki yerlik hukumatlarninki xizmatchilari ishi qo'ydigan pul. TSP plan bo'lsa federatsiya hukumatiga ishlaydiganlarninki qo'ydigan plani. Bular hammasi o'xshamagan tanlanmalar. Andın
yani bir sırtını kəsək, yani birisini özgərsiniz, onunla. Bunun da oxşamagan tepki planlarınki pulunu koyduğanın sanı qancha her şey. Yani bu özgürüp durdu, pulun bahalışı qarab IRS tarafdan östürüp duruyordu yıllarda. Hazır hem de 24-cü bir yılki en yuqori çeki 50 yaşdan tüvənlə 23 min, 50 yaşdan yuqorla 30.500 qoyğunu buldu. Şunun için bunun da Kırım'ın çeki yok, şukur çeki. Bajdan burun pul, mesela 100 min alsanız 30 min koysanız 4. ayın 15'i pakatlamış 70 min'la baj töleysiniz. Kalan 30 min 401k'de turudu. Bunu 59-20 yaş kirgenden kin alsanız oldu. Onundan burun alsanız 10% cezanızı hem de baj töleysiniz. Bunun da sizin işletgüç orunla koşburdu özünün evalı qarab, oxşamagan orunla oxşamagan 1%, 2%, 3%, 4% ondan cıq berdiğanlar ba. Bunu yaşıyor adam işletgüç orunla tiklaydiğan plan bu 401k. Roth 401k maşının oxşaş çəkləri faqatla bununki koyduğan ahvali bir şey bajdan kim koyduğan pul, bajdan burun emas. Ama koyduğan qancha pullığı 23 min, 30 min 500 deyanak ularımız traditionga 401k oxşaş. Bunu şu işletgüçler tiklaydigan plan, andan traditional IRA bolsa 24-cü 50'den tüvəlla 7 min, 50'den yuqorla 8 min. Bunun da mı kırım çekimi yok, baydı yok, bu mu bajdan burun koyduğan, yamsı bajını işlegen jadı koyğanlar bolsa, keyin bajdan qaytırıp alaydigan bir xil plan. Bajdan qaytışı ularınki nemisiga bağlıq, kırımıga bağlıq. Şu kırım bolsa, bu yıl 24-cü yıldaki yalnız kişi olsa eğer 77 min'den tüven bolsa, hem koyğan 7 min'inki ya bu 8 min bajdan qaytıp geldi. Eğer onundan yuqor 77 min'den 87 min'ga olsa bir kısmı qaytıp geldi. Onundan yuqor olsa qaytmaydı. Eğer toy qılğanlar bolsa 123 min bolsa ikisininki qoşqan. Sondan tüven bolsa bajdan qaytıdı koyğan puli 123 min'den 143 min'gacha bir kısmı qaytıdı, ondan yuqorisi qaytmaydı. Endi bu sallar yılda özgürüp durdu. Bunu nereden bilimiz desenler birinci financial advisorlar dep biralaydı qançakni. Yani birisi üzanlarınki şu bajdan işletidigan adamlar CPA'ya buğaltır. Şu dep biralaydı. Qancha qo'yalaysa qancha bajdan qaytıdı. Andan Roth IRA bununki çekimi oxşaş 7 min, 8 min işi qarab. Ama Roth'ninki kırım çeki var. Onun da yalnızlar 146 min'den tüven bolsa maaşı. Andan ular qo'yalaydı. Toy qılğanlar 230 min'den tüven bolsa ular bütün qo'yalaydı. Onun ardığı yani tüven çekimi, yuqur çekimi var. Ularınki şu oxşamagan yalnızlarınki bolsa 161 min'gacha. Onu da şunchaki ishib ketsa maaşı Roth'ga qo'yamaydi. To'y qilganlar bolsa 240 min'dan ishib ketsa qo'yg'izilmaydi. Shuning uchun men yoshlarni yangidan xizmat chiqqan maaşı 146 min'dan tüvənlarni Roth IRA'ga Roth 401k'ga qo'yishni tashabbus qilma. Çünkü bu bir uzun sefer, uzun yıllarda bu baj tölemey ösüdü, pensiya chiqqandan baj tölemaydi. Shuning uchun ayt muhim.
Keyin maaşı ösüp ketgenden keyin bununla kiriş mümkün bolmay goldy. Andan SEP IRA bolsa bu abay diýdik kiçik bizneslerninki bir işe edemlik. Bunun koyduğan çeklimisi 401k'den jyk maaşynyň 25%ni ýa 69 000 bir ýyl. Haýsy az bolsa üçinçi koýa alaýdy. Bumu başdan burun koýulgan pul, buny ýaşy egiliklik üçin özüre tikleýdigan bir plan. Simple IRA bunun berdigan jygalaydygan puly, amanat koýdugan puly azragarak 401k garganjada 16 000, 50 ýaşdan töwenle 50-den ýukarılar 19 500, bu bolsa kiçik 100 adamdan az şirketler tuzdugan plan, bu mübarizden burunky pul, bununğa çokum şu egiliklik üçin 2 ýa 3% koşup berişi şert. Ma traditional IRA'ninki didakt boldyk. Bu traditional IRA eger idarada 401k koyup bolan bolsaňyz ýene bunu koýabersiz, koýalaýsyz 7 000 ýa 8 000. Amma abay degendek kirim çeki bar. Şonuň üçin kirimiňiz oşup ketgen bolsa başdan gaýtmaýdy, amma koýalaýsyz. Eger siz bu kategoriyada bolup kalsaňyz, annuity koýsaňyz boldy, çünki annuity'de 7 000 8 000 digen mundak çeklemesi ýok. Onunğa 100 000 200 000 million koýsaňyz bolaýardy. Bu maşda baýyny keçikdirip alady pensiýa çykan çagda. Onumy şu çokum 59-20 ýaşdan keyin almasaňyz, onundan burun alsaňyz IRS 10% penalty dep onu başta öz tikligen pensiýa pulyga okşaş kanunlar bilen başgurudy. Ýa birsi ötüp ketgendok, ýa balamyz iňik boldymy tokdy. Şunda ýaxşy düşendirip berýäňiz. Amma bir sual sorap, bir kanç sual bar eken. Ma şu 401k bilen ma şu Roth'ninki abay sizmi dep ötdiňiz, 100 mesela maaşy 146 000dan beýle. Aşlangan tüwerekler bolsa, o alda Roth'a koýgan ýaxşyrak, maaşy ýokarak bolsa 401k'ge dediňiz diýme. Yok. Ondan indim. 401k'ye koyabersiz idarda bolgandyken, ya regular 401k ya Roth 401k. Bu individual IRA bago traditional individual IRA, individual retirement plan IRA digençi. Individual retirement plan yani özüňiz banka goýup ya advisor, financial advisor alan kişi goýup investment company'larçy berip koýdugan açylan bir amanat hesabet. Onun da eger siz hem ya traditional ya Roth'ny tanlamakçy bolsaňyz, eger maaşyňyz 146 000dan töwen bolsa toýkulmaganlar, öz ýalňyz single. Şu Roth'ny koýgan ýaxşy demekçi. 401k bilen silişdirdim. Traditional IRA bilen Roth IRA'ny silişdirdim. Ýaxşy, ondaqda şu Roth'nyň üzi bilen şu 401k'ni asaslyk farky nime? Aşny ýany täpsirler düşendirip berseňiz, andi ýany birisi egerde maaşlary hakykata ýokary bolganlar 401k'ninki limitge ýetip galgandan keyin ýany başga eşinçi koýman degende gaýsylary bilen combine kysy bolaýdy. Aşulany maaş şukurlarga 401k hem de hükümet nimeden şirketden uzun işlewatgan adam işlegeç orullardan karhan zawatlar bolandy ya işlegen idara jemgyýetlerden tikleýdigan bir plan. Onuňa çokum koýuşyňyz gerek. Onular teýe iç koýgan plan, onuňa kirip maaşyňyzyň 15%ni adatda kop koýmaz. Ona şu eger toşup gelse 23 000 ya 30 500'ge o özü otomatik toktap kaldı. Şunun bilen onu tolyk koýmaz. Mümkin sizin işletgeç orallar sizge match kılıp koşup berdi %1%, 2-3-4.
Anda onun toşturup bolgandyken siziň maaşyňyz jukary ýani bir monçe baş töläýmä diýseňiz, çünki siz Ross IRA-ga şertiňiz toşmaýdy maaşyňyz jukamagyňda iş ketgende. Unda bolgan çagda şu annuity goýsa, onundan şu ýylga baýyňky gaýtyrylgan paýdasy ýok, amma her ýyl ösüdiren dividend, capital gain, aştaqlaryny hemmisini tax deferred, tax almaýdy. Ama kaçan siz pensiýaya çykan çagda indi özüňizdinki maaşyňyzyny tokdaganda mao baş nimeňizmi nispetini töwen bolgan çagda andan kin az-azdan çykyryp alsaňyz hazır baş tölgenden azargarak baş töleýsiz. Başyny önümlük azaytışda. Anda o Ross IRA bolsa, hazır başynyňky bir tarap kılışdyňky 3 hylyny sözläp atymyz. Birsi başyny keçikdirip töleş. Andan başdan hali boluş. Andan pul algan çagda başyny kandak önümlük halda azaytyş. Şunda okşumgan stratejilerini işletip. Hakikaten mürekkep meseleler. Rahmet, yaxşı düşündürüp berdiňiz. Endi ýen bir slaýda ötüp getsek, bundan şu Linkstendi maşu ben sualını soruýdy anda siz düşündürüp berdiňiz. Şu hizmet orny täminlegen pensiya planlary bilen hususy eglik pensiya planlarynyňky kandak farklary bar? Şu keyinki siziň slaýdyňyzga muwafiq kelýän sual eken. Onda şu bay degendek bunu siliştirip koysak endi şu masertmişini düşündürmekçi adam işletgiç orallar bilen özü iýlik tikligen adamlarynyňky tikleýdigan planlarynyňky parak edigen çagda birsi işläp bersiňiz, haksyzny işläse ýallap onda şu idaranyňky 401k'si bar, mektepler işiniz 403b bar, laqanda başyny hali idarlar baş tölemeýdigan, ýa-ni hökümet idarlarga ýerlik ştat hökümetler işlesiňiz 457b bar, federasiýa hökümetiga işlesiňiz TSP, Swift plan digenleri bar. Bularnyň hem dolamı şu siz işlegen idar jemgyýet sizge teýýär tiklep goýgan plan ular ýani sizge goşup berdi persentini özüňiz ahwalyna garap siz paqatly maaşyňyzyny her aýda 10%, 15% tutup galdyp ýyzylyp alsaňyz boldy. Bu asan. Andan nim kılgan pullarny, içigi jygylgan pullarny ular bir 15-20 mutual fundlarny kösüp şunu garap özüňizdinki ahwalyna garap bölüp bir näçige 4-5-ge goýup goýsyz puluňyzy her aýda işe kiridi. Andan her bir päsilde bir 3-4 aýda bir kirip şunu özgertip bazaryň ahwalyna garap gypdysyňyz boldy özüňiz. Endi ma özü hususy özü karhan tikligenler bularnyňky ýalňyz kişi bolsa solo 401k bar, 401k okşaş ama bir kişilik. Andan SEP IRA bar, baý sözläp ötüpdik. SEP IRA. Ondan Simple IRA bar, 100 kişiden tüwen işletgeçiler. Endi bularnyň alaýdygy şu karhanyňky egileri özleri memori işlerini kılıp bunu turguzup bajyny hesaplap buhalterler bilen gepleşip IRS'ninki her hil belgeleri var ulak emelli kılıç şu işlerini hemisi öz kılıç gerekde. Bir monçı iş umu. Çık adam 100 mesela 99 adam bu 99 adamnikini kıpırış gerek. Şu hem de bularnyňky SEP-IRA-nyňky meselen onuň içige mundaq stock, individual stocklarny alsyn bu IRA-ga okşaşçy. 401k-nyňky hem azrak çeklimisi bar. Haýaga meblag silişde. SEP-IRA bilen Simple IRA-nyň
men asy boldy. Şundaq mustaqarlyklary bar bularynki. Endi mushu 401k'de masalan idare idoralarninki match qilib berib qilganda shuningda ko'pincha bu yig'ilgan shu pullarni aksiya bozorlariga mablag' solgan ish borku. Shunda masalan Fidelity bo'lamdi, Wells Fargo bo'lamdi yoki boshqa shirkatlarning. Shuningda siz biror deb bergan mana triklar bormi shuningda? Buni ya shu Fidelity'ning ya shu Wells Fargo degandeklarning o'zlarining shirkat ko'rsatib bergan shu ular advice qilgan akasiyalarga mablag' solgan yaxshimi yo o'zi tanlab solgan yaxshimi? Shunda qanday triklar bor? O 401k'de özünün bergen 20-15-20 okşamagan mutual fundlar bar. Onunda sizinki bunu sırt başka yerlerge onun mablag' salamaysız da idarenin işlewatgaýyňyz. Şu idareniz kim bilen dugar tüzüp kılgan bolsa, şularninkini tanlap 15-20'ni kıptırdı. Şunun işçiden tanlaýsyz, onun sırtını tanlaýdan hukukyňyz ýok. SEP-IRA olsa onun da bar. Individual stock, individual ETF degenlerin asy boldy, annuity asy boldy degende. Bunun 401k bolmaýdy. Eger siz buronky bir şirket işlep, 5-10 ýyl işlep çykyp gidip, ýani bir şirketge ötkelýän bolsaňyz, konu şirketiň 401k'ni özüňiziň IRA bolsa, traditional IRA, şoňa roll over kısmyz. Roll over çykkandan keyin ony IRA'nın içi kirgendikin, onun içige anandikin siz qandaq individual stock ya ETF ya mutual fund ya annuity bilen alsanız boldy. Onu da özüňiz bilmeseňiz financial advisorlaryny aldyg berip işlap hesabat alsanız boldy. Şonda bizim demiz adatda 401k rollover is 401k get out of jail time. 401k wagtyda mablaglaryňyz türmede turýardy. Faqatlaş özüň bergen talanyny alan şunga mablag' silip onun sırtdygy salamaýdy dep eger o 401k rollover IRA kirgendikin azatlyk çykydy o wagtda halagan näsini investment hatda CD mal alaýsyz içinde time deposit. Meniki çoň kızım bilen küýüğüm ikisi senior advisor, financial advisor, şular advice berdi şirketlerge hem individuallara, ularga client boluş üçin minimum has to 250.000 401k'ler bolsun 250.000 bolmasa ularla account açamaýdy. Şoňa açdyňlar bolsa men bilen alakasaňlar men ulaşdyryp goýdum. Rahmat. Endi keyinki mazmun başga ýetkilgemiz bundan burun bir sual bar. Köpünçe mesela bu idoralar yoki üziglik tutlugichilar işleydiganlar bolsun, bular şu 401k qatarlyk şu pension planlarga mablag' solganda idora match qilib berdi. Lekin onunda pulning eşi uzun mezgil qo'ysa siz degandek pul asosida eshib compound interest bo'lamdi har xil shaklda. Yaxshi ekanki ba'zilarning degini endi pulni bu 401k'dek shunaq retirement planlarga mablag' solgandan real estate yoki uy mulkchilikka mablag' solsa uningdan kirgan kirim yaxshiroq bo'ldi deydiganlar bor. Sizningcha bu ikkisiniki pros and cons shularni bir tushuntirib bergan bo'lsangiz. Qaysi bakrak foydali, qaysi qanday ziyonlari bor, nim foydalari bor? Boldu bu uy mulkka pul qo'ysa, uning afzalligi bor, nurg'un afzalliklari bor, buning aciz joylarim bor. Afzalligi uningki birinchidan uy mulk qo'ysangiz, uni ijaraga bersangiz, har oyda ijara kirim kiradi, qo'shimcha kirim. Andan uyni uzun muddat tutib tursangiz, uyninki bahasi o'sadi. Andan agar mortgage'ingiz bo'lsa, mortgage'ni boyizdan qaytaruuni bo'ldi, bir azrog'ini. Andan pulning baholashiga
yordam boldy. Agar pul bahalasa, kolunuzda bir öý bolsa, ona ýaxşy. Hem o bu öýüne bir nurgun 300 dünýäden kelgenlerle birege meblag salsa, közü göründigen bir näse meblag dep tangible asset dep goýmuz. Gözü göründigen physical bir tutsaňyz tutalaydygan, gözüňiz göreläýdigen bir meblagda. Şoňa bunuň galaky psихiki jihatdami bir hal hatyryjamlyk haklar üçin. Hem de onunki kamçylyklaryny desek, onunğa jyk pul bolmasa bir öý alamaýsyz-da. Jykarak bir meblag boluş gerek aldyda, down payment bolsun. Bütün cash gamysyňyzmy, naq pul gamysyňyzmy, down paymentgimi heli pul ketidi. Jyk meblag ketdi aldy bilen. Aldyn ala eşigini kıldygan. Ondan keyin bu öýüninki jidili jyk, her ýyly ony ýastyş, üýän ýastyş, buýan ýastyş maintenance. Bir monç pul ýaýdygan öý digen. Koralagamy işläpdigimiz bolmaýdy. Hemmeýäninki homososýaninki belgileri var, şu belgileri boýunça öýüni tutmasaňyz bolmaýdy. And then property tax, onunki bajlary var, mülk bajlary. Ondan keyin ýana bolsa bäzide siziň öýüňiziň kiraky galla köçüp ketip bir mezgil kirasy kyp geliş mümkin, onu bir çykan. Ýana bir kamçylygy sizge derhal pul gerek bolup galsa, öýüni derhalla bir haftaň içinde, 3-4 gün içinde setip onu pulny çykyryp heşleýämeýsiz. Not liquid dep goýmuz. It's not liquid. Şundaq bununki äwzelligi we kamçylyklary. Endi 401k'niň bolsa, onuňga aldyn ala jyk meblag ketmeýdi. Her aýda az-azdan goýup durursyz. Ondan bajyň äwzelligi bar, aldy bilen bajdan şu ýylyň bajdan paýdalysyz. Ondan bajy keçikdirip ösüdi. Rasla bolsa bajdan haly bolady. Ondan 401k'ge idaralaryňyz matching goşup berdi percentage. 3%, 4% goşup berdi. Bular hemisi onunki äwzelligi. Hem de onun kamçylygy bolsa, onunki bu aksiýa bazary meblag sagandykin, bazarynki ösüşi, düşüşi, şoňa duş keldi, bazar çyksy, ösüdi, düşsü, çüp ketidi. Şoňa okşaş baldur eger IRA 401k bolsa 59-20 ýaşdan burun alsaňyz jaza pulu bar 10%. Şoňa okşaş gelsinki artykçylygy bar, kamçylygy bar digendek äwzelligi bar. Özüň ahwalyna garap bu taraplar meblag sasy boldy. Eger pul bäçi bolsa, işkilisige goýuş gerek. Pul az bolsa, şu 401k IRA'la bir ýaxşy maliýe kural pensiýa üçin. Rahmat, pek yaxşı düşündürüp berdiňiz. Endi keyinki topikga öýtüp kelsek, bu şu demeliş çykyşky pensiýa amanet pulny jykkandan keyin, endi şu pensiýa amanet pullarga keldigan bajlar kandak boldy, onundan kandak hem önümlik amallar barmy şu bajny az töleýdigan hem keçikdirip töleýdigan, şolardan täpsillerek toktalyp bergen bolsaňyz. Bu bajdan kanda bir tarap kılıç pensiya çykandan keyin amanatyn pulny çykargan digen jagda endi aldy bilen abaýdap ötüp ketdik. Pulny goýgan çagda bajdan burun goýuş ýa bajdan keyin goýsak, keyin bajdan haly boluş digendek. Şu bajdan burun goýsak, şu ýyldaki baj hesaplaşymyzga derhal paýdasy tegidi. Ondan bu bajny keçikdirip alady. Şu keçikdirgen jarýanda 20-30 ýyl işinizi qarap baş tölemey östürsiz bunu. Compounding growth dep goýdy. Baş töleýdigan pulmy özüňizge ösüp durdy. Ondan bu nämde agyça bu başyny tölemeyimizde kirgen pul şeýle hatyrjam ösüdi. Bu tax deferred growth.
Andan bunu önümlük algan çağda kandaq önümlük bajını azaytımız. Bunun da kandaq usullar bar degen çağda şu bay degende bir kısım pulunuzu eger Roth 401k koygan bolsanız, bir kısmını tradition koygan bolsanız, aşıkısın az-azını alsanız, andan sizinki töläýdigan bajyňyzyň nisbeti töwerek bolup çykydy. Andan kerek bolmaýdygan, eger bu ýyl kerek pulny kerek kılmasaňyz, oşukça iwamasyňyz gerek. Meselem 13-nji aýa kelgen çagda eger birden eliş togry kelip galyp, çoňarak birden pul çykyryş gelip galsa, bir ýyl helecik pul çykyryp bolgan bolsaňyz, ony o birinji aýga saklap bir 3-4 gün saklap ýyl öregändikin alsaňyz, o baş kelär ýylyňky başyga hesaplaýdy. Şoň üçin bu bajdynky nispetini dep galdyk. Ma kilakslayny körsetseniz, kilakslar ýükseňiz, bununda şu bajdynky ýalňyz kişiler ma kırmy kançylyk bolsa kançylyk kançy persent baş töläýdi dep 24-nji ýyldyky federatsiýa Kırım bajynky ma o persentlerinde. Meselen siz 89.000 pensiýaga çykyp bolgandykinin gepini kuwatymyz go. Hazır 89.250 mişinçik pulny ip bolgan bolsaňyz, bir ýyl ondan $1 oşuk alsaňyz, 12%den 22%ge ötüp ketip kalsyz. Eger 190.000 ip bolgan bolsaňyz, ondan ýani sel aşyryp atsaňyz, 24%ge ketip kalsyz. Şoňlan pensiýaga çykganda biz bir näçe tarapdan sizge kırım kırıdı. Birinci olsa Social Security işiniz toşkan bu yerden azrak kırım kırıdı. Andan 401k'den az-azını alırsız. Herkes 401k'ni bırak çıkırıp almaň, bajyny bek jyk төлep getisiz. Şu az-azını özüňizge keraklikni elip duruşumuz gerek. Çokum özümüzdinki pensiya pulumuz özümüzden baldur tügep gelse bolmaýdy. Çokum bizden kiýin kılış gerek. Biz özümüz kıyılıp kalımız, kıyınaklığa düşüp kalımız. Şoň üçin şu haklarynky başı eger öý mülük meblag sagan bolsaňyz, belki onunki kiralardan pul kiliş mümkin. Jämesini hesaplap, ýani başga investmentlaryňyz bolsa, başga meblag sagaýalar, ýerden kirdigan ösümler, dividendler degендek aşan hemmeni koşup tax bracketiniz qaýa turdy şunu ýaxşy hesaplaş gerekde. Şunu awaylap durup 401k'ni muş bracketiniň içinde annuitylaryňyz bolsa, o annuityni 100.000 koygan bolsaňyz eger 30 ýaş wagtyňyzda 65 ýaş giren çağa eger o 100.000 500.000 bolgan bolsa, şu öskünniň hemmesige ordinary income, adatki income boýunça baş töläýsiz. Şoň hemmesini hesaplap annuityni hemmini bırak çykyp almaýdy, onu az-azyny çykyryş gerek. Şunu hemmesini hesaplap ma o bajynky nisbeti qaýa turýardy meninki. Dep o halatda pulny elip çykyryp haşysak bolupdy. Bu bir şu bajyny önümlük halda azaltyşyň bir usuly. Okşumgan erikden kelgen pullarny kандай taňşaş. Next topic ötüp getemdik ya. Bu da next topic ötüşden burun bazı adamlar meselen pensiýaga çykyp bolgandan kiyinmi, ýani işleýdigan adamlar bar. İşler arkalyk şu pensiýaga çykkandan keyinki özüň pensiýa amanat puly jygylmagan bolsa, ijtimai paravallyk teňkirgen kirme pensiýaga çykkandan keyinki turmuşyň çykymlaryga ýetmeýdigan bolup galsa, amal ýok işleýdiganlar bar. Endi qaraganda hazır siziň degenleriňiz qaraganda şu yaşangan adamlaryň işlep tapgan pullarmy şu tapgan kirimge täze bolup okşaş bajga duçar boldy eken-de. Şundak. Mümkin ýani birini unutup gapdym diýmen dep IRA, Roth IRA, Traditional IRA özümüz koýdygan pulgu. O pulny çokum has to be earned income dep koýdy. Earned income diýen
Ata-ananız bergen pul bolsa eger balalarыңызga IRA koyup berme, Roth IRA yaxşı ekan, bular 16 yaşa kirdi koyup berme özümniň pulumdy desiňiz bolmaýdy. Hemmeden özüňiz Social Security qarap, çokum işläp tapgan pul. Öýüniň kiriminden kelgen bolsa ýa bir sizge hediýe qyp bergen pullar bolsa, olanyň da IRA-ga koýguly bolmaýdy. Şöyle bir eniqlap koyayım. Nurgu adamlar balamga IRA koyup biray dep özüňki bankasdan pul äkep balysy işlemeýän bolsa IRA-nyň account'uny açama. Çokum öz işlep özüň Social Security'ga başladygan adamlar koýalaydy. Eger balalarny eger 16-17 ýaşlyk balalarmy özleri işlep tapgan puluny 100% koýalaydy. Bir eger ýazy işlep 5.000 tapgan bolsa 5.000 hemmisini koýalaydy. Ama 6.000 koýamaýdy eger araly 5.000 tapgan bolsa. Çokum şuny eniqlap debide, bu adamlar şunu müjmel bolup galdyken. İş toşdy, iç biray maý sabatny dep aş bolmaýdy. Has to be earning, özü işlep tepiş gerek. Bu ýaxşy. Bilip aldyk. Endi hazyrgyçy pensiýege çykyşky jykkan pullar, yani şu yığılgan pullarny keldigan baş bu ahvallar bilen tonyşyp çykdyk. Endi keyinki topikda muşu bizge kirilgan pensiýege çykkandan keyin kirilgan kirimler qandak boldy? Pensiýeden kirilgan, anandykin ijtimai parawallyk diňildigan degendek bir kança meseleler körsek, bunun aldy bilen muşu ijtimai parawallyk degen nima? Bundan kimler bununla salay tutuşudu? Endi muşu parawallykny elişninki strategiýalary qaýsy aň ýaxşy wagt aş togurlarda bir düşençe bergen bolsaňyz? Ama slayda gelsek şu Social Security benefit bu timlerin hemmisini İngilizce alıverdim. Uygurca tercüme kılmayı. Çünkü biz hemimiz bunu görünmenler, Amerika'daki görünmenler, Amerika'daki Uygurlara şu asas kılıp sözlevatımız. Şunun için biz idare cemiyet görüp işgärinizi verip şular bilen alakadar bolup muşday hesabatlarını açsınız. Muşu isimlarını, muşu atağlarını işletişiniz gerekli. Şunu Uygurca tercüme kılsak texim kaymakçı olmuşsun dep eyni aldık. 401k, IRA, SAP, Simple dep cuma Social Security, ijtimai parawallyk dep tercüme kıldık ama Social Security'de benefit bagançaqda şuna dep soraysızlar. Bunun kandak adamlar layakatlyk boldu desek bularınki hizmet tarihi, ondan keyin credit gerekli. Bunu kandak wagt alsak boldu, kandak tallanmalar bar eliş wagtyda okşumagan benefitleri kandak, eň ýaxşy, äwzellik wagt kaçan degenlerini ýazdyr men. Sözläp ötmeýän bir sırtmygy kelsek, ýani bir sigmaň bolsaňyz, bununda endi bununla slaýdyňyz kandak adamlar toşdy degen çagda çokum hayatyňyzda, hizmet hayatyňyzda 40 credit tepişiňiz gerek. Bir ýylda 4 credit metap boldy. 24-nji ýyly endi ýylda okşumaýdy. Bir creditiniň kymmeti $1640. Şununda endi 1600-ni 40-ny 4-ge köpeýsiňiz şu 6560 boldyky. Şunçik işleseňiz 4 credit tapalaýsyz. Şunundan 10 ýyl işlesek 40 credit saýtymyz toşudy. Nurgu adamlarınki ýani bir meşe hata düşünüp aldy da, men şunçikle işläp goýsam bolupmy öýde başga işleri bar aýallar bolsa azrak işläp goýup başyny toşgulsam boldyky degen bilen eger şunçikle işläp goýsaňyz endi pensiýa çykganda siz keldiren pul menait az boldy. Maybe $200 keler bir aýda. Bununda 35 ýyllyk hizmet tarihiňizdeki en juqur maaşyny hesaplap bir ulanyň formulary bar çykyrdygan. Şunu qarap sizge kançyk pul keldiganlygyny hesaplap durdy. Bir ýyl bolsa en jyk toluk pensiýaga çykanlar, toluk pensiýa degenimiz 66 ýaş, 67 ýaş tolgan ýylyňyz qarap
Ben birden durup onu köstüme. Qaysı jylda tugulganlar, qaysı wagtda tuluq pensiýa çykan ýeşi boldy dep. 66-67 kirgenler bir ýyl iň jyk pul alganlar bir aýda $3627 apdy. 72-çe almay, 70 ýaşy almay tuganlar iň jyk alganlar 4555. Bular indi iň jyk demekçi 35 ýyl iň jukar maaş alyp işlegenlärniňki alganlary bir ýyl. Kelek ýene bir sırtmygy käsek, bununda bu Social Security'ninki qandaq benefitleri bar degende şu Social Security'ninki bazyny tölep kelgenler. Her aýda tölep kelgenlärniňki kirdigan kirimi. Bunu şu retirement benefit dep alady. Adatki biz hemmimiz işlegenler şunuňa tölegenlerimiz şunuňa şertimiz toşudy. Andan special benefit bar. Bu special benefit bolsa jörisi aýalyja ýulduşy ninki keldigan benefit eger bunun şertide çokum äri alışkysi 10 ýyl toýgugan boluş gerek iň bolmaganda. 10 ýyl toýgugandan kin ajyryşyp ketgen bolsa, meselen aýaly işlemegen bolsa, burun ýulduşynyňki 50%ni Social Security algan boldy. Şundaq. Andan nima bu survivor benefit. Survivor benefit degen ikisiň birisi er aýalynyňki bir jöri tügep ketgen bolsa, ma hayat gagyny 100% alalaydy. Ýulduşynyňkini. Bunun da endi kançak alalaydygyny özüniňki kança ýaşda pensiýa çykyşyga baglyp, ama bunun da 10 ýyl requirements ýok. Bunun da 9 ay godaýmy? 9 aýdak tugan bolsa, andykin jöris tügep ketgen bolsa, o hayat gagan kişi 100% alalaydy. Onun da men kanda tügep ketkende bunun sürüştürü accidentimi ýa başga işler bilen dep ançmyjany inçiýerler bar, onuň içe kirmeýme. Ýene bir ıslah etsek, ma ýaşny gösterýek. Kança ýaşda toluq pensiýa ýeşi dep. Hazır Amerikada pensiýa ýeşi kança dese, okşamagan sallar çykydyjy tuğulgan ýylyga baglyk. 1937 ýyldan burun tuğulganlar myslinki pensiýa ýeşi 65 ýaş. Ondan kin her ýyl kin tuğulganlarga 2 aýdan koşulup kelip, andan 1943 ýyldan 1954 ýyl kelgen çagda pensiýa ýeşi 66 ýaşga çykyp belgilenipdi. Andan yana 2 aýdan koşulup her ýylyga 1960 ýyldan kin tuğulganlar hemmisinki toluq pensiýa ýeşi 67 ýaş. Meselen 58 ýyl tuğulganlarynki 66 ýaş 8 ay, 59-nynki 66 ýaş 10 ay, 60-njy ýyl kelgenden kin 67 ýaş. Keyin onu ýa-ni kenegi sozandy, bilmedi okandy burunky taryh garagan çagda şu kenegi çekindirip haklaryň hazır ömür uzun bolup, salamatligi ýaxşy bolgandan kin pensiýa ýeşini keçikdirip Üstad ayara sıraptın özgertkenke. Bu inak boldugu Enak boldy. Demek şu 60-njy ýyly onundan kin tugulganlar 67 ýaşga kirgende andan pensiýaga çyksa, şu ijtimai parawallykdan toluq bahraman bolalaydy degen gep, şundakmy? Toluq, andan eger 67 ýaş kirgen çagda ýa-ni kirimiňiz ýaxşy bolsa, ýa-ni işläp atgan bolsaňyz, salamatlygyňyz ýaxşy bolsa 70 ýaşgacha keçikdirip boldy. 70 ýaşga keçikdirseňiz 67-den 70 ýaşgacha her ýyly 80%, 8%, sorry. 8%-den ösüp baňdy. Bu emdelik 59-20 ýaşda 401k-ni, IRA-ni aldy degen bilen okşamaydy. Ma o Social Security'ninki, o 401k-ninki 59-20 ýaşdan pul kin pul kerek bolsa alsaňyz 10% penaltysi ýok.
Hmm. Ama 401k'ninki 73 yaşdan keyin qalsanız, aldığan pulninki minimum distribution'ninki 25% jeriman qo'ydi. Uni Shunday bir inchkalari bor. Andi yana bu ijtimoiy farovonlikda 70 yoshgacha dedingiz. Hı. 70 yoshdan eshib, yana men ijtimoiy farovonlikni yana oshiraman desa, uning yo'l qo'ymay ekanda 70. Qo'ymaydi ya, 70 yosh eng keyingi, eng cho'ng yosh hozir. Ya. Rahmat, yaxshi tushuntirib berdingiz. Undaqda keyingi temaga Ya, o'tkalsak, keyingi temaga o'taylik. Bundan da shu social security'ninki bajni qanday oldi biz ishlayotgan vaqtda. Masalan, maosh olgan chog'da sizga bir pay stub berdi, pay stubning ichida chuqurlar o'xshamagan bajlar bor-da. Shuning ichidagi bir baj social security'ninki baji. Buni qanday bo'ldi desangiz, shu har bir paycheckda bergan chog'da 6,2% shu yillik percentage bu. Shuni ham sizni ishlatuvchi o'rinlar to'laydi buni. Agar maoshingiz 250 ming bo'lsa, masalanga, sizning maoshingizningki 168,600 ni gacha shu 6,2% bojni tutib qoladi. Uning yuqoridagi pulga boj olmaydi. Agar o'zi o'zi korxona tiklagan xususiy o'rinlar bo'lsa, shular o'zlari ham agar o'zi social security boj to'layman desa, ham egalik tikliguvchi, ham ishliguvchi ikkalasinikini to'lash kerak. Endi Medicare tax olsa 1,4-5 to'laydi. Buningda kirimninki cheki yo'q, yuqori cheki. Ammo 250 mingdan to'y qilganlar undan yuqori maosh olsa, yana 0,9% Medicare surtax deb qo'shimcha oladi. Buningda shu qanchalik 500 ming maosh olsangiz, 400 ming olamsiz, 600 ming olamsiz, hammasidan shuncha percentajini tutib turadi har doim. Bu endi shu o'xshamagan bojlarda. Endi yana bir sirtmiga kelsak, qaysi vaqtida bu social security'ni olsak eng afzal degan chog'da, masalan, 62 yosh vaqtida og'il bo'lsa, eng boldir olganda. Birisi 62 yoshda oldim desa, shu og'irni umumiy kirimi bilan, yana birisi 70gacha eng oxirigacha saqlayman, mening hozir kirimim bor, salomatligim yaxshi olmay turman desa, o'shikisini selishtirsak, o'xshamagan odamlarninki maoshi o'xshamagandan xizmat tarifi o'xshamaydi. Biz 40 kredit olgan bilan oldigan pul o'xshamaydi. Men bir necha sonni kirgizib qo'ysam, 78 dan 82 yoshgacha ularninki bo'sish nuqtasi shu yer ekanda. Masalan, 60 yoshlik odam kishi olgan puli, umumiy puli manada 80 dan oshganda, mana 70 yoshda saqlab turib olgan bilan teng bo'ldi ekan. Agar bu kishi yana uzun umr ko'rsa, 95larga kirsa, buning olgan puli mana 70 yoshda olganlardan xeyli kam bo'ldi. 62 yoshda olganda 30% kam oladi. To'liq pensiya yashiga qaragan chog'da. To'liq pensiya yashi 66-67 bo'ldi. Shundoq. Endi mana yana bir slaydga o'tsak, buningda pensiyaga chiqqandan keyin kimlar boj to'laydi desak, shu combined AGI, adjustable gross income bilan non-taxable interest degan 50% social security benefit to'qnashlarni yolg'iz kishi bo'lsa 25 mingdan oz bo'lsa, vaqtida social securityga kirimdan pul to'lamaydi, boj to'lamaydi. 25 mingdan 34 ming bo'lsa 50%gacha to'laydi. 34 mingdan yuqori bo'lsa 80
5% güç töleýdi. Toý gylganlar 32 miňden ahyry 44 miň içinde. Unda asasy adamlar toý gylganlar er aýalynkini gossa hyzmat işlegenler bolsa-da, uzun zaman hyzmat işlegenler. Bolsa muş iň akyrky kategoriýaga kirdi. Mutlak köp persentlik adamlar, şu 85% geçýärmiş şu özüňki Social Security kirmigi baş töleýdi. Hemde bu da Trump saýlandy. Trump muş şu başyny ýok kılma dedi. Saylan jarayanda ötkizelemdi, kongresslerden ötkizelemdi bilmeýiz. Eger muş ötkizelse ýaxşy bolady da. Äsli bu Social Security diýen äsli biziň maaşymyzdan baş saklap kalgan pul, ip kalgan pul diyeceğim. Bunun yeni baş töläwatymyzda 2 qatam baş öpketdi bu. Toğra. Şundaq. Endi Rahmat bu ijtimoiy parawallyk toğrusunda täpsili ýaxşy düşündirip berdiňiz. Endi wagt münasebeti bilen ýani keyinki temana başlap bersak. az kaldı. Keyinki temany men az sözlep ýetay. Wagtymyzma azlyk kapdy. Keyinki planlaryny bir düşündirip bergen bolsaňyz. Endi bu pensiya digen bir gep bardy. Hemmeden bu idaran pensiya barmy üçin idaranda pensiya barkerädi digen jagda işte bir gaýmak iş barda. Bir ýerde englisçe diýsek, bunu define the benefit versus define the contribution diýdi. Muşu define the benefit digen ilaqy pension plan. O pension plan burun aşu Fortune 500 company'nin hemisi digidek birdigan. Bir xil pensiya plan, onu şu idare cemiyet özü tikligen, özü pulu koydu, özü başkurdu, öz meblag saldı. Sizin hizmet ihtiyacınızga, tarihinize qarap, maaşınızın tarihi qarap, sizge bir özüň hesabı bilen bir maaş berdi ölgüçe. Men burun işleyen Dünya Bankası'da, Citigroup'da müştaq pensiya batdy. Özümüzün 401k'den başka. Hem hazır keng işleyen maliye institutları yokken. Şu hazırca bu özgürüp yıllardan beri bu bir pensiya pul idare etmek için bir koşumçu jüh bulup bunu azatıp hazır Fortune 500 company'ninki aran 16%si 2024-nji aran 16%si de bu bakende nurg adamlar yok. Eger bu idaranız bolgan bolsa, you are the lucky one. Sizlerninki koşumçu bu kapdy, soňra koşumçu kirim kirdi. Hazır hemmesi şu define the contribution plan. Bu define the contribution plan gen şu 401k, 403b digende özümüz bu koşumuz gerek. Endin şirketin azrak mäçik koşup kirdi. Şoň üçin idaranız eger define the benefit pension plan bolsa, ýaxşy o sizge koşumçu pul eger bolmaý kalsa, özümizge baglyk hazır. Pensiya puluny jygyş özümizge baglyk. Endi ýen bir slayd goýup gelsek, şukurda okşumagan pensiýaga çykyş, amanat goýuş, tallanmalarny, okşumagan tepkilerni körüp ötdik, tekrar kılıp. Özüňiziň ahwalyna garap, siziň idaranız kandak planny berdi. Şoňdan özüňizge muwafyk bolan birsini tanlap goýuşyňyz gerek. Andan ikincisi men täkidlep goýdugymym, bu bir uzun müddetlik plan. Şoň üçin balalarymyzy, ýaşlarny mektep bütegen ali mektepden 22 ýaşda 21 ýaş mektep bütegendikin idare işlegen birinjidege idare işlegende 401k'ler bolsa çokup gatnaşyş gerek. Bunu azazdan jylla koyup 67'de kirip pensiýaga çykan jagda 401k'de 1-2 million pul buluş gerek. Onu salçalısı bolmaýdy, keňi kiçikdisi bolmaýdy. Şoň üçin men ýaşlarny hemmedemni baldur başlaşyny täwsiýe kılmam. Şu ahyrky meninki ýepis sözüm, siz bu pensiya planyny bugün emas, erta emas, bugün. Çokum bugün erkinlik, bexatarlik ve hatyrjamlyk
ilip keldigan pensiyaga chiqishingizni pul olishingiz kerak. Bugun pul olishingiz kerak. Şoň bilen bunu tügütäýli. Hazır saatymyzmy toşupdy, näq 1 saat bolup galdy. Rahmat sizlerge. Rahmat. Rahmat Gülnazara şundaq ähmiýetlik hem mol bilimlik bir leksiýany bizge berdiňiz. Bunun nurgun muşu maliýe, pensiýaga çykyş, qandaq pul jygyş, onunki baj, qandaq benefitlerden bährman boluş muşu meseleler nurgun adamlar bilmeýdigan meseleler. Bununda intaýyn mol bilimlik leksiýalarny alyp gepsiz. Sizge köpden köp rahmat. Andan yana Muşu anlıgıçılarınki bu leksiyaga qatnaşqynyňa köp rahmat. Yana Uygur Akademiýasynyňki Gülnazarem bilen meşguldiki maliýeşunaslyk, pul muamele dair yana bir seriýalik leksiýalar bar. Bu wagtda yana uqturuşlar çykyryldy. Şonuňga wagt bolgaýsylar. Andan bu leksiýaga yana arky sapda turup başqurup bergen Memtimin efendim ve Feyzullah efendimlerge köp rahmet. Hemmeňlarynki wagt haýyrlyk bolsun. Leksiýam şeýle ahyrlaşdy. Hoş. Hoş. Allah'a emanet.